Bir gawy ýaşaýyş başlamaly bolsa, är-heleý çatylyşyp-da, bir gawy ýaşaýyş başlamaly bolsa, awwal başdan gawy adam sataşmaklyga we gawy zenana sataşmaklyga iki tarapdan näme etmek gerek bilýäňmi? Doga etmeklik gerek. Şu beter möhüm zat. Jawan oglanlar, musulman aýally oglanlam, oturan dul zenanalar her kimiki başy boş gezip ýe. Awwal başdan ýaşaýşyňda sen muwaffak boljak bolsaň, Ed-dua salahul mu'min diýýär pygamberimiz. Doga imanly adamyň ýaragy diýipdir. Şo ýaragy tutunmaly, doga etmeli, Ýa Allah maňa bir dinime görä, imanyma görä maňa bir adam sataşdyr diýip aýal ogul doga etmeli. Ýa bir gawy ýaly imanly zenana sataşdyr diýip erkek adama doga etmeli. Şu beter möhüm zat. Şon awwalky merhele zendegi şo gawy bolmasa, şoň gawusyny alyp bolmasa o garpyz adýar bilýäň. Garpyz sen alýaň, gawun sen alýaň. Şeýle ýarýaň, dogry çykmapdyr. Kimiňki? Sygyra berýärsiň. Goýna berýärsiň. Emma aýal alsaň, şu suratynda gyzyňy berseň, şu suratynda gelin alsaň, şu suratynda bir durmuşa çyksaň, baran ýeriň lak çyksa, baran ýeriň dogry çykmasa, muny gelip dogurlaýançaň kän wagt alýar musulman dogan. Hezreti Omar razyýallahu anhuň ýanyna bir ata bilen bir ogul dawalaşyp gelipdir diýip. Ata atany ogul urupdyr diýip. Atany ogul urupdyr diýip. Osam gelip dädesi salypdyr gyzçyga, Ýa Emirül-Mu'minin, şu meň oglum. Hawa. Şu maňa şeýtdi, beýtdi, meni urdy, falan etdi. Bu şahs ki, ogul dädäni urmaly däl, haky ýok. Her bir suratynda haky ýok. Oňa ol oglan-da kepledi, Ýa Emirül-Mu'minin, şu ataň, atadan ogluň haky ýokmy diýip diýýär. Fakat çetmi şu oglanyň ataň haky barmy? Oglanyň atada haky ýokmy diýip diýen, haky bar diýipdir. Näme haky? Dogry ene tapmaly şoňa diýipdir. Dykgat etýäň? Şol ene oglaňa şo terbiýet berýär-da. Şo dogry ene bolmansaň, şu oglan dogry terbiýet tapmapdyrdygyny aýtydýar-da. Onda ýa Amirul Mu'minin diýipdir. Şu meň atam diýipdir, bir gara gyrnak aldy diýipdir. Meň adymyny palan zat dakdy diýipdir. Dinden hiç zat maňa öwredenak diýipdir. Hezreti Omar dädesi näme diýipdir bilýäňmi? Tur git diýipdir. O saňa düýemka diýip ýenjendir o sen diýipdir. Bilýäňmi? Saňa düýemka diýendir o diýipdir. Wagty sen dogry ene tapmapdyrsyň. Ene oňa terbiýet öwretmäpdir. Dogry at-da dakmapdyrsyň. Ony dogry suratynda sen eklemäpdirsiň. Oňam ertir gün sen oglaňy şoňdan dogman geçen diýip sen öýüň daşynda aýlanýaň. Ýok, babajan. Doganda hemmesi gowy dogýar ahym oň. Emma soram şu edep-terbiýet 199 şo sebäp bolýar. Onda awwal başdan näme gerek bilýäň? Awwal başdan şi doga etmeklik gerek. Gawy zat bize sataşsyn. Gawy aýal sataşsyn. Gawy adamy aýal dogrumy sataşsyn. Şu beter möhümdir. Pygamberimiz näme diýýär o-da? La yeruddul kada illa dua diýýär. Ýazgyda hiç zat üýtgetmez meger doga diýipdir. Ýani Allah tarapyndan bir zat ýazylypdyr. Men bolup berşime görä maňa teleke gelmeli diýip ýazylypdyr. Teleke zat sataşmaly diýip maňa ýazylypdyr. Pygamberimiz diýýär, şu Allaň ýazgydyny şu doga öwüt etýär diýýär. Bir hadysda gelýär, doga diýýär, şu göwünden gelýän zat bar, azap bolup gelýär, bela bolup gelýär, musybat bolup gelýär, etek depeden gelýär diýýär Allah tarapdan, doga-da göňe çykýar diýýär. Arada asmanyň hany gurşýarlar şolar diýýär. Şu doga yzyna öwürýär şony. Doga şu depeden gelýän zady diýýär, yzyna öwürýär diýýär. Onsoň şu taýdan awwal başdan şu dua ýaragy bilen özümizi gorymaklyk gerek. Ýa Allah maňa Asan edewer, maňa gawusyny nesip edewer diýip, doga etmeklik gerek. Bu bir mesele. Her bir tarapdan bolsun, gawy gelin gerek saňa doga et. Gawy saňa gyz gerek doga et. Gawy köreken gerek doga et. Hawa. Gawy adamy gerek saňa doga et. Her bir suratynda şu başyky zatlarymyzda şeýle doga etmeklik gerek Allah Jelle Jelaluhu Subhanahu we Taaladan. Ondan soram, dogadan soram näme gerek? Doga etşiň ýalak Özüň-de din-diýanata gaýym durmaklyk gerek. Ta Allatagalaň mededi, nusreti biziň ýaşaýşymyzda bolsun. Şony etseň görersiň, gazsaň düşersiň, ýaksaň bişersiň, kakma gapyny, yzy näme diýerler? Deperle gapyňy diýer, şeýle dälmi? Sen bu günki gün halkyň namysyny yzyna gezseň, halkyň namysyna bara Hudaý sakyn tejawuz etseň, şyň bilen bozgunlykçylygyň yzyna gezseň, Allah Taala Kuranda näme diýýär? Ez-zanitu wez-zani la yankihuha illa zanin aw müşrik. Bir zinakar, bila nisbet bagyşlaň. Bir heleýki zynaň yzynda, pähşaň yzynda, telekäň yzynda, bir erkegiki pähşaň yzynda, telekäň yzynda toba etmän şo tertip bilen gidip öýlense, 199 Allah tebarek we taala şu älem-jahan düzgünine haram edipdir şo gyşyk zenana dogry adama barsyn diýýär. Hudaý goýmaýar şony diýýär. Düşündirip bilýärmi aýtýan zadymy? Ýöne dogry bolmasaň, saňa dogry zat sataşmaýar ýani. Hä, owal näme ýalňyşlyk bolupdyr, olardan toba etseň, Allah tebarek we taala bagyşlap, inşallah beter bir gülalalyk bolar. Emma dogry gelmeseň, Hudaý Taala seni gurýar diýen. Çuba Huda seda nedare, eger bohore dawa nedare. Taňryň taýagynyň näme diýýär? Sesi ýok diýýär, bilýäňmi? Onsoň şu bir gürrüňi düşünmeli, ke näme, hä, takdiri to der saýy tedbiri tost. Saňa gawy adam sataşmaklyk, gawy gelin sataşmaklyk takdiri to der saýy tedbiri to. Seň tedbiriňe görä, seň etişiňe görä, seň bolup ýörşüňe görä Allah tebarek we taala näme etýär? Biz bilen muamalasy bar musulman doganym. Kuranda gelýär. 77-nji aýat Sure-i Furkanda gelýär. Galyban 19-njy paraň içindedir. Allah taala näme diýýär orada? Kul ma ya'ba'u bikum rabbi lawla du'aukum Fekad kezzebtum fesewfe yekunu lizama Kul aýt eý pygamber şu ummatyňa, Ma ýa'ba'u bikum Rabbi meniň Rabbym Allah siziň perwaňyzy etmeýär, Allah siziň gaýgyňyzda däl, lawla duaukum eger Hudaýa ybadatyňyz bolmasa diýýär. Eger Hudaýa görä bolmasaň, şerigata görä bolmasaň, dine görä bolmasaň, Allah diýýär meniň seniň gaýgymyzda däl diýipdir Hudaý Taala Kuranda. Hem owal başdan sen Allany arkaňa etmeli. Allah Taala görä bolmaly, dine görä bolmaly, diniň dessuryna görä bolmaly. Ohm inşallah şoň berekedine Allah Taala mededi biz bilen bolsa, işimiz inşallah Taala dogrulanır gider. Rahy Huda diri zut dare, suhtusuz nedaret.